Milli iqtisadiyetimiň ösüşlerine münasip goşun goşýan Marşegernäki Ýeňişdikin kärhanasy ýurdumyzda öňürjülükli işleýän kärhanalaryň hatyna tanalýar. Arkadaly gahrman serdarymyzyň dokma senägaty pudugyny düýüp götür özgertmek barada öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmekde tutan ýerli zähmet çekýän bu kärhananyň işçileri halkymyzyň ösen isleglerini nazara almak bilen uly ýaşly adamlara çağlara we ýetginjeklerine niýetlenen döwrewap köýnekler taýýarlap ýokary hilli haritleri halkymyza ködürleýärler. Kärhanada el çepergen gyýlaryň uly topary zähmet çekip, ussat kinçileriň hünärli gollaryndan taýýarlanýan durly ölçegdäki köýnekler özüniň owadanlygy we göze gelýärligi bilen tapatlanýar. Önümçilikde tapatlanan ezgir elitkinçiler ýöri tasawwutlar bilen hewaslandyrylyp durulýar. Bu ýegeselýän çärleriň önümçiligiň depkininiň ýokarlanmagyna öz täsirini ýetirip, ussat kinçileri täze zähmet üstünliklerini uklanyrýar. Kärhananyň işçileri tamamlanyp barýan arkada serdarly bagtyar ýaşlar ýerine uly zähmet üstünlikleri bilen jemlemegi maksat edinýärler. Häzirki wagtda tikinçilik kärhanasyna täze ýyl bayramçylygyna sowga tökülne, köýnekleriň has döwrewap görnüşlerini taýýarlamak barada da uly işler amala asyrylýar. Kärhananyň önümçiligi üçin zerur bolan durly reňkdäki matalar ýurdumyzdaky ruhawa dokma toplumyndan getirilýär. Garşyk we arasa patadan dokolan matalardan taýýarlanýan durly ölçegdäki köýnekler özüniň hil derejesi wagtda ulyssyga eýe bolýar. Ezir eli tikinçiler halkymyzyň ösen isleglerini öwrenmek bilen her pasaň özüne mahsus bolan köýneklerini taýýarlamaklyga da aýratyn üns berýärler. Kärhanada erkek adamlar hemde uly kiçi ýaşly çağlar üçin taýýarlanýan köýnekler özüniň ýokary hilligi bilen tapatlanýar. Ýokary tehnologiýaly tikin enjamlaryna öňürilip, daşary ýurtlardan getirilýän haritlerden kim bolmadyk owadan köýnekler kärhananyň ýurdumyzyň durly künjeklerindäki we marşegernäki ýöri dükanlarynyň üstüne ilata getirilýär. Kärhanada owadan köýneklerden başga da ýürüte buýurmalara laýyklykda ýorgan we düşekçe daşlyklary şeýle harbyly wagtlaram taýýarlanýar. Öňürjülükli işleýän kärhananyň öňürýän dokma önümlerini dünýä bazarlaryna da ulyssa bildirilýär. Tikinçilik kärhananyň işleri özleri barada döredip berýän şeýle giň mümkinçilikler üçin gahrman arkadamyda hemde arkadaly gahrman serdarymyza alkyş sözlerini edýärler.